Assalamu alaikum hormatly izleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2020-nji ýylyň 20-nji sentýabry. Garaýşatly nowatdaky gepleşigimizde başlaýas. Bugünkü gepleşigimizde de Türkmenistan boýunça bilermenler Gurban Murady hem Türkmenistan boýunça bilermen Gunnowdy çağırdım. Gurban Murat, Gunnowdy hoş geldiňiz. Salam Allam, hoş bulduk. Selamun aleyküm. Awa, inni şu geçenki gepleşigimizde şu din barada temany alyp dini azatlyk, dini erkinlik barada gurrun edelim etdik bolan ýöne şu geçenki gepleşigimizden soň şoňa şana bir gizen kommentariýalar geldi da şonda hin etdim bolyn. Şol biz geçenki gepleşigimiz soňlamyzda Günwataryň demokratik gymmatlyklary bilen türkmeniň däp desturlaryny medeniýetini alalaşdyryp boljak diýen pikir bilen jemledik da şol söz azatlygy, demokratiýa gaýta biziň hem medeniýetimiziň hem däp desturumyzyň hem ösmegine ýardam eder diýen pikir bilen jemläpdik da. Şondan soň şoňa bir hilikän dogry düşünmedilermi näme? Köp adamlar şoňa Günwatarda näme gowluk bar? Günwataryň demokratiýa silýanlar dolu bir aýal gylan götlerini ýalaňaçlap edip gelip bermekler dälmi? Diýen ýaly bir hil pikir aýtdylar, ýöntem pikirler aýdýarlar da. Men bir hili şonu pikir etdim, şu Günwatarda alar ýaly gowzat ýok diýen bir garaýş, has bir hil giň ýaýran ýaly gördüm da. Men şu kommentariýalar okap, şu biriň ýyldyşleminiň arasynda. Şoňa öýde bir hili näme dogry bir kompleks, näme dogry bir paradigma. Paradigma diýmegem şu bir adam belli bir galyba girýär adamyň şu düşünjesi, dünýä garaşy belli bir galyba salynýar-da, ondan şoňa taýatynda şablonly pikir edýär da adam. Ondan şoň içine bir täze bir zady atjak bolsaňam adamlar bir hil kabul edilen. Men şu gelip gepleşikde teklip etjek bolýan, şu Günwatardan alar ýaly gowluk barmy? Hakykatdan hem şu demokratik prinsiplerde bir türkmenne ulanır ýaly zat barmy, öwrenir ýaly zat barmy? Şu arada biraz gurrun edýäk diýenler. Şu arada Gurban Murat näme aýdyp bolar? Özüň bir daşary ýurtlarda ýaşap ýören adam hökmünden Günwataryň hem ýagdaýyndan belli bir derejede habarly adam. Şu Günwataryň demokratiýasyndan ýa-da umuman Günwatar gymmatlyklarynyň bir türkmenler üçin, watandaşlarymyz üçin öwrenir ýaly gowzat bar diýip aýtmaly bolsa, ýöňü bilen näme görkezip biljekden? Hawa gowzara dogry geçen degen bu hakda biraz aýtjak bolduk-da, belki ony has düýplei köpräk gurrun etmäge wagtymyzdan çäkli boldy. Dogrydan näçe gurrun etseňem azdyr ýöne şugun näme aýdyp bolar şol hakda. Demokratiýa geçen degen aýtdyk, kanunçylyk syýasy tarapdan edil Ýewropa tarapyn Günwataryň demokratiýasy şu wagtda edil howanyň gerek bolşy ýaly gerekli sebäbi şu wagtda ýokardan guswakysy bilen baksak dünýä ýurtlaryna Günnogorda şu wagtçyly demokratik ýöredilen bir barmak basyp sanaýmaly bir näçe ýurt bolaýmasa, 2 sany ýurt bolaýmasa, galan hemmesinde şu Günnogoryň mene medeniýeti, şu milliligi bilen biraz bagly diýen, şol ýeketek lideriň ýeketek bir da ýol başyny ýerine düşmek ýaly. Şoňa hormat goýup, syla goýup, hiç bir gaýtargysy ýerinden ýöremek ýaly bir däp desturlarynyň netije çykýany. Gara şuat Günwataryň demokratiýasy ýaly ýöredilen bir demokratik bir syýasy sistema ýokmy diýen we şoň bolmasy üçin Günwatardan syýasy demokratiýana hökmandyk getirmek. Ýöne indi sorag biziň milliligimizde şol täsir edermi? Geçen edem biraz gurrun etjek bolduk. Milliligimizde täsir eder ýöne milliligimizde biziň öz milliligimizi ýitiren zatlarymyz köp bar. Şolary dikeltsek we Günwatardan hem gurrunsyz her bir milletden hem alyp bolajak gaty gowy taraplary bardyr, häsiýetleri bardyr. Konkret masal bilen aýtsaň, biziň adamlarymyzyň köpüsine şol bir konkretika ýetenok diýip men pikir edýän. Umumra gurrun edýän bolup ýöller düşünür diýip
Aýdýa sol düşünen okdaş olar. Näme alyp boljak diýip aýdýada. Olarda diýär medeniýet wamy näme? Olarda da diýär bir gymmatlyk diýer ýalda wamy diýär-de. Bir konkret masal bilen aýtsaň näme aýdy biljek? Näme alyp boljak bu watardan? Masal üçin öwrenler ýaly näme? Näme bar Gunwatarda? Gunwatarda arkaýyn çykyp öz içindäki pikiri aýdyp bilme diýen bir zat bar. Çağatyndan maslap ulusuna çeldi. Men pikir edýän şu iň esasy bir zat aýtmaly bolsa hazır masal getirmeli bolsa men şonu getirerdim. Gunnogdy senne aýdar ýalda tam şu barada şu Gunwatardan näme alyp biljek biz gowdada indi bir gowdat görkezmeli bolsa da anne erwetli ady goýaly bir tarafa erwetli adam kän berdi ol hakda gurrun ýok her bir jemgyýetde de tapyp bolýar eger gözläýin diýsen gözlemäňde de tapyp bolýar ýöne şu gowdat babatynda şu alar ýaly öwrenler ýaly zat babatynda gurrun etmeli bolsa Gunwatardan näme? Terbiyesi, yani kişinin birbirine gowuny degmezlik, syla hormat, şolam ähli näme Gunwatara ýaýran, gaty güýçli. Intellektualna sobstvenность diýip hemme zat. Şol zatlaryň hemmeden gowdat bize gerek zatlar. Öl bizde göreňizmi şu tradisiýonna baza doğrudan hemme görnüşini geçirip bolmaýan, ol mümkin zat däl. Yani kısanak geçen zatlaryny bir-birine syla, yani hormat koymak, şol zatlardan göçürüp almaly. Indi şeýle bir düşünje bar da türkmende umman bir türk günüňe ýurtlarynyň köpüsinde bir diňe türkmende de däl. Şolar şol nirde ötüp önüp öten bolsa şo taýda gören zatlaryny hakyky gymmatlyk şondan borap saklamaly diýip düşünýär da. Hakykine şu bar gowdatlar bizde wadi ýenen ýal düşünjede guýulýar beýnilerine. Şol alınıp barlayan siyasatyň netijesinde. Indi aýdaly aýal gyýlar kellesi ýalaňaç bolsa, ana şol medeniýetsizligiň alamaty ýa aýal gyýlar aýdaly ýanky jinsilige diýen bolsa medeniýetsizligiň alamaty. Dilen ýaly nemeler bar. Ýani aýdaly aýal gyýlar ýupgary diýen bolsa medeniýetsizligiň alamaty diýip da düşünje bar. Emma şu bir hili şu ara adamyň şertlenmegi. Olam näme bolýar? Mysal üçin şu aýdaly sagagynyňa tüýkürmeklik, aýdaly sag tarapyna tüýkürmeklik medeniýetsizligiň alamaty diýip çagan öwretsem, şolaryň bir ýerde kimdir biri sag tarapyna tüýküren bolsa, şonu çaga, şunu medeniýetsiz adam diýip düşünýär da. Ol şondur ýaly adamyň var psihologiýasyny şu galyba salyp bolýar islenip näme bilen. Näme ýani medeniýetsizlik diýip öwretsem, şol medeniýetsizlik diýelim bolsa, şol medeniýetligen bolsa, şonu ýaşlykdan adamlara öwretsem, onuň şol medeniýetsizlik diýär da. Indi men daşary ýurtlara çykyp Gunwatara çykyp men gören adam näme? Indi bolýar biziň gyňaşly gelip beren aýal gyýlan medeniýet bilen käbir daşary ýurtlaryň medeniýetini deňeşdirdim da. Masal üçin şu taýlardan kelleler ýalaňaç gelip berler. Ýöne men şolary medeniýetsiz diýip hataplamok. Şu taýda ýupgary gelip berler. Ýöne medeniýetsiz diýip hataplamok näme üçin? Sebäbi şularyň öz medeniýeti şol. Şular şol gadimiýetden özlerine şonu alypdyrlar. Şu biziň medeniýetimiz diýip alypdyrlar. Ana şoňam şolaryň öz medeniýetine görä ýaşaýar. Emma türkmen kellesine gyňa joramalymy ýa agyna ýaşmak takmalymy ol öz medeniýet diýip düşünüpdir. Şu adam şu aýal maşgala Gunwatarda agdy ýaşmaksyz bolsa medeniýetsiz diýmek bolmaýar. Şu diýmek siz özüňizi alypsyňyz şu men medeniýetim diýip alypsyňyz. Ýöne şonu etmeýän adam medeniýetsiz diýmeklik näme dogrulyk şol nadanlyk, şol çäkillik adamyň aňyryň çäkillik. Indi näme men kriteriýam nähili? Medeniýetlik ýa medeniýetsizlik men düşünjäm boýunça has obyektiw zatlarda ýüze çykýar. Mysal üçin aýdaly şu agdy ýaşmakly ýa kellesi ýalykly bolsun, ýene bolsun, eger agdyndan sözler çykyp duran bolsa jemgyýetçilik ýerlerinde. Tüýgüşip zady bir-birine. Ana biziň aýal gyýlan muradatyň arasynda köplenç görüp bolýar da jemgyýetçilik ýerinde de utanman bir-birine ýöne eýlesini agdap ýanky söýüni oturan aýal gyýlanmaz bar da. Emma şolar bilen deňeşdirende Gunwatarda men şolar aýal gyýlara men duş gelemok. Şu uly şu aýal maşgalalar jemgyýetçilik ýerine birek-birege şeýdip aglaryny doldurup paýşderler bilen söýüp duranlaryny men dogry maýdaýyn näme şeýle bar ýaşap görmen duşamok. Indi bolýar şolaň kelle hem ýalaňaç, şolaň götleren balakly ýa-da aýdaly şolary ýup goly.
ýöne özlerini alyp başlaryna şolon hereketlerini men misal şu köp sany biziň aýalgylarymyzyň hereketi bilen deňeşdirbiljek. Ya şolon has ýokary. Ýa-da ne çağalaryna terbiýe berenlerine men şu wagt biram Ýewropaly aýallan ya erkek adamdan söýgünç döýeşdenmek çağatyna bir söýgünç döýdi bilen ýüzlenýär. Emma türkmeniň içine gir, yer çeken, yer ýuwdan, zanny ýaman, aýnäme öz çağalaryna bir gatyr we şolar ýalsyzlar ulan söýýärler. Yer çeken diýmek o sen öldüýmek da. Şu taýda şu bir Ýewropada şu haýsydyr bir aýal maşgala öz çağalaryna sen garan negitin diýip söýmeklik men kelläme getirip bilem o. Ine bulam terbiýe meselesinde öýlerini alyp barşyda. Ine şular ýaldatlar aýdar ýaly köp zatlar bar da öwrenir ýaldatlar bar. Nädip şular şonu ýola goýupdyrlar. Nädip şunu öýleriniň bir medeniýetiniň bir bölegi edip goýupdyrlar. Türkmenler häzir yer çeken diýip öz çağalaryna gaýryp oturmaklyk medeniýetsizlik hasaplananok. Emma Ýewropada şu taýda şu hasaplan ýa medeniýetsizlik. Şu türkmen öz nemesine urnaşdyrypdyr şolar ýaly bir ýabany zatlar da bizim bolaýmaly zatdyr öýdýär. Şu taýlar çykyp indi düşünýär, he çağaňa şey diýmek bolanok ene diýip bar indi biz şulardan öwrenip ýör. Kesin gataltmalar, adam bilen gurlaşanda birek bilen gurlaşanda kesin gataltmalar. Ya aýdaly nemen men hasa geň alranda ýene bir zat da şeýle dükanda da bar ýa şu taýda dursun boly. Darajyk koridorda aýdal dükanyň dallary darajyk da şonda adam öňünden geçjek bolsa ýeri ýok da şol öňünden kesip geçmeli senem bir tawarlara ýa-da nemelere seredip dursun da harytlara. Şonda senden ötünç sorak geçýär. Şol adam hukman geçmeli bolmasa onu şoňa ýerem ýok boly senden ötünç sorak geçýär. Biziňkiler nädir? Näme öňümde bir bowat bolup dursun diýip içekläp la söýgünüp geçip gider masal üçin. Biziňkide şu bolaýmaly zat ýaly. Emma şu taýda şu öz hakyň neten hakyň şo geçip bilýär sen şo koridor. Ýöne bir ýeriň öňüni kesip geçjek bolýar şo. Olam taňa sen öňü ýanky gapdaňda haryda seredip bu. Şu senden ötünç sorak geçýär. Bagyşlaň men geçip bilýär mi senin öňüňizden. Düşünýärmi? Ine ýöne koýdatlar mysal geçirýär. Ine ana şolar ýazatlarda öwrenir ýazatlar bar. Indi şular nädip şonu öýlerini urnaşdyrypdyrlar. Şu öýl medeniýetlerine, şu çağa ýankyýaly garamaklyga, birek-birege ýankyýaly garamaklygy şular nädip şonu urnaşdyrypdyrlar. Ana şu uly mesele. Başga da men köp mysal getiribiljek. Türkmenine oglanlarymyzyň içinden şu taý gelenler bar da başda diýär men uruşasym gelýär diýär da bir uruşup beren oglan eken da. Ondan diýär men niýe şu dükanyň bir nemesinde bir 3 milyon rak yerinde käbir ýaş oglandyr kakyp geçýän ýa-da şeý diýip bolýan diýär. Olar menden ötünç soraýar diýär. Ondan diýär ýödüm utandym diýär taňa waka diýär da. Diýmek görýärmi şol birinkide şu eginiň bilen kakyp geçmeklik ýa-ki seni kimse diýär najis tenem şondan kim bolmaly, tenem eginiň bilen kakmaly ýa-da şonlar aralmaly. Bularda bolsa diýmek şu egini bilen kakan bolsa şol senem şoňa peýaskel berensiň belki. Şoň ýeşekdir bolýan ýoluna peýaskel berensiň. Şoň üçin ol seni mezuri ýagdaýda kakandyr. Ondan şol adam gaýta senden ötünç soraýar. Şu belki men sana peýaskel berendir, bagyşlaň men size peýaskel berdim öýdän diýlen ýaly. Şu ödem şular ýaly medeniýet şu bir hili gün watarym hemme ýurtlaryna diýlen ýaly bar şu zatlar. Öwrenir ýalylar. Ýöne ýan gaýdyşym ýaly elbetde ýanky bir has şakdan aşa zatlaram bar agdajak bolsaň da. Men şu wagtda aýtjak bolýan. Indi şulary biziň men ýanky tana oturanda atlan başga da köp zatlary şu biz kabul edip bilerismi biziň jemgýetimizde şu zatlary ornaşdyryp bolarmy? Näme pikir edýän Gurban bra? Görünsüz ornaşdyryp bolar. Men geçige ýerde aýtdym. Ornaşdyryp bolmajak zat ýok. Diňe ony islemeli we şoňa görä hereket edilmeli. Indi men ýanky gün watarda näme üçin şeýle bolup bilipdir we bizde näme üçin beýle däl. Şonu bir öz garaýşymdan gaýtgaça syn beretim gelýär. İslenlik bir milletiň, islenlik bir halkyň gol bolmasy üçin medeniýet tarapdan, ilim bilim tarapdan ýokary galmasy üçin ideologiýa gerek we oň öňünde şahsiýetler gerek. Gaýnansak da bizde ýeketek biri bar, onuň şahsiýeti bolmaýar. Mene şahsiýet diýiljekler. Ýani ol ýygnaklarda töwnýän bolsa, ol özüni diktator alyp barýan bolsa, millet şondan kopýa etmeli, başga kopýa eder ýaly. Ne şahsiýetler, ne taryh şahsiýetler hakynda gurrun edilýär, ne de suwap liderler şahsiýetler bar. Telewizionda, radioda
yeketek kişiden başga akynna hiç il gurrun yok. Ýewropada yeketek kişi däl. O ýerde bir näçe uğurlar var, bir näçe akynlar var. Hersiniň öňünde liderler var, şahsiýetler var. Hatta parlamentde de o bir näçe toparlar, akynlar var. Olar biri-biriniň arasyna çekeleşip, şeýdi hakykat ýüze çykyp sol ýaly kanunlar çykarylýar. Onuň milletiň ganyna, milletiň bilimine, milletiň häsiýetine siňýär we şeýdi medeniýet emele gelýär. Aslynda türkmeniň medeniýeti ýaly gymmatly bir ýokary medeniýet köpdir. Ýöne bizde de gaty şeýle bolmaly aslynda ýöne ol medeniýet geçeňe dagam aýtdyk ýitirildi, ýörite üstüne işlendi. O bende diňe suwat şekil galdy bizde. Ýanky diýilýändadyr biz onu bizim milli geýnişimiz ýeter. O bizim ayallarymyz o beýle kelletini ýalaňaçlar. Biz şekilde dakylyp galypdyr, şekilde daňylyp galypdyr. O şekil bilen hiç ýyly balanşy ýok adamyň medeniýetiniň, biliminiň, ilminiň, häsiýetiniň gowy bolmasy hiç ýyl daşky şekil bilen hiç ýyly balanşy ýok. Dogry, ol her kim öz saýlap, o men şeýle injekdik saýlap biler. Ýöne daşyndan görüp, ha bila şeýleken kellet ýalaňaç eken, onu bir medeniýetdirler, men muňa bilen gürleşýärler. Ol seň medeniýetsizligini görkezýär, ol karşı tarapyň medeniýetsizligini görkezýär. Şoň üçin onu Ýewropadan sudatlar geler, o diýip gorkmaklyk, gorkup on gerekli zatlaryny, gowy zatlaryny almadyk gaty ol ýalňyşlyk. Hökman almaly, ýöne goýuny orta çykarmak üçin garşylyklar bolmaly. Goý telewiziýada, radioda her hil gepleşikler bolsun we öz milliligimizi öwjek, näme üçin şo millilik gowulugyny o suwud etjek gepleşikler bolsun. Ýöre gurrunna däl, suwud etsin. We Ýewropany öwjeklerim öwsün, olaram suwud etsin, näme üçin gowy. Milletiň özi gowsun saýlap alar. Gaty dogry aýdýar. Sebäbine biziňkilere de, biziň medeniýetimiz, biziň diýipdesimiz gowy näme diýär-de. Ýönem şonam suwud et. Şonam suwud et. Biziňki gowy bolsa, şo medeniýet, şo diýipdesuri dowam etdireňde, şonu saklaňda, biziň adamçylygymyza, biziň öz insanlygymyza nähil goşandyny goşýar, şo bir zat berýärmi? Belki ziyan edýändir. Belki käbir zatda şo gaýta piýaskelçiligem berýändir. Olar ýazatlarym bar. Biz geçen edegem agdak geçdik ane. Şonu inem hal üçin bir elementar zatlarda aýdaly şaga kiçi bolsa sesini çykarman oturmaly. Uly gurulýandy. Uly yalan sözde kiçiler şo yalan sözüni hiç ýyly zat aýtmalylar. Olan bir tradisiýa ugruluk diýen zat. Ýaşuly hormat goýmak diýilýän zat şeýle bir zat ertipdirler da. Ýöne bir ýaşulyny Hudaýa öwürmeli. Şo ýaşuly yalan sözlese, şo ýaşuly halkyň bäkwi düşünýärler, bir halka diýanly zatlara maýtsa, şonam diňläp oturmaly diýilýän bir hil düşünje bada. Şolam türkmeniň medeniýetiniň bir bölegi şol. Şoň netijesinde de biz ana diktaturan döredýäs, diktator döredýäs, şahsiýet kultuny döredýäs. Şo biziň medeniýetimiziň netijesinde döreýär, belli bir derejede. Hemme wagtda diýiljek, ýöne şoňa biziň medeniýetimiz diýilýän zat belli bir derejede şoňa da öz goşandyny goşýar. Şolar ýaly zada, şolar ýaly yaramaz zada goşandyny goşýan bolsa, haýsydyr bir medeniýet. Belki şondan belki ýüze gurmelidir. O tarapyndan biz pikirlenmeli, ýöne gözümizi ýumup bara hemme zada saklamaly, hemme zada ýapyşyp ýatmaly, şonu öwrenmän şeýle alyp gitjek bolmaly. Şoň üçin şu meselede de ýanky şol demokratiýa maksatda da konkurensiýa. Şolar gowmy, onu gowlugyny suwud et. Şo gowda da goşandyny goşýarmy, şoň nähil goşandyny goşýandygyndan suwud et, çykyş et telewiziýede. Beýleki öz garşydaşyňa da çykyş etdir. Onu gorkmaly. O demokratiýa diýilýän zadyň ana gymmatlygy şonno. Sen özüň kin suwud edýän, olam özüň kin suwud edýär, iki aralykda da halk baha bersin, saýlasyn. Indi gunnogda şu meselede sen näme aýtjakladyň? Konkurensiýal derrew ýolasalar, şol dogry vektor saýlabalar. Ýöne umuman Ýewropalyň nädip o derejede ýanky medeniýet meselesine gelenligi şo halkyň taryhyndan görýän mene senlik bir ýanky millet şo doglan çağan belli bir stadiýalary, basgançyklary ösüp ýetişmek näme şerti bar da adam bolýança. Onu emedeklemeli, son yörjen şoňa mege her bir islendik millet
şolar ýaly halk bolmak üçin ýa-ni ösen medeniýetli, demokratik döwlet, şonal prinsipli döwlet bolmak üçin belli bir ötüş basgançyklaryny geçmeli. Anne şol siziň şu gün matar ýa-ni gün hökman gün matar da umumyň gün nogorda da ýa-ni Ýapon beýleki olarda da şonal güýçli ösen. O halklar gadymy şu basgançyklaryň hemmesini geçip iň ýokarda gelip berler. Türkmen tek bir halkam bolup bilen okda ýaňy ýörjene gelip durda. Umumy belli bir halk bolan soň ana şol basgançyga ýeten soň birege syýlap başlaýar. Ýa-ni halk medeniýet öz-özünden dörep başlaýar. Birege syýlap, ýa-ni siz aýtdyňyz, mysal getirdiňiz, şo magazynyň geçjek bolanyny misalyňyzda da ötünç dogry. Ana şol zatlar şol zatlar dörep başlaýar. Eger bütüwi bir halka öwrülenýär. Häzir türkmen halkmy? Ýok, häzir halkda ol halkyýet tek bir halka öwrülenmändir. Tire taýpa bolup ýaşap berler. O ýa-ni adyna ýan ýurtlaryň halklary o basgançygy bir ýam geçip gitdiler. Olar bir halka öwrüler, özüne döwlet kurdular. Takawayn Türkmeniň döwlet, Türkmeniň atabalymyň diýmek. Aýratyn halka mollanyk döwlet ömrü bilenok. Döwleti bolmady. Hiç saçan. Diýmek bu gaty ýaş. Tek bir hemme zat öňümizde öwrenmeli diňe. Indi şu döwlet meselesinde de aýtjaňda şu döwlet hem bilen tek döwlet hem gurup bilen dok diýen gonin şu belli bir derejede alalaşatma mı gelýär? Hem üçin tebe men öňüm bu gepleşikleň birinde men agda geçdim da şu Sovet Soýuzundan soň ine dargandan soň da bize alyň diýip berdiler da elimde garaşdyrdy. Şonda men şu agda bir halk hereketiniň düzümini ödüm da şu döwürde şu 91-nji ýylda şu alyň diýilende şu alyň diýilmedinden öň ýany men bir zatdan gorkýadym. Häzir şu Sovet Soýuzy dargasa bize de birden häzir alyň diýýärler biziň işimiz gaýdar diýip. Näme üçin? Men tebe şu türkmenler bilen iş talaşamda men türkmenler bilen iş talaşandan orslar bilen iş talaşandy görýärdim. Näme üçin? Şu bir işim düşüp şu Hudaý haklasyn bir işim düşüp türkmene ýüzüň düşdi da Türkmenistanyň territoriýasyna şu ya para isleýärler ya hem üstünden bir hili güljek bolýarlar, kimsitjek bolýarlar şu başlyklar şu döwürde de Sovet döwründe de. Ýöne şu orta işim düşüp barsa şu bitirme diýelim bolsa bitirjek bolýar da görgüller. Ondan bir hili mülakatly garaplar edip şu näýlen bolsa türkmeniň içinde de şolar düşünje bady. Orslar medeniýetli diýip bide görä, medeniýetli diýip. Tebe hakykatdan bir hili özlerini medeniýetli alyp barýar da. Indi menden näme şonda düşünje peýda boldy. Şu türkmenler bide. Şu benim üstümden izdivaç edip oturan şu yol başçılara ýa-da alaq etdiň şu döwlet ýen gidip berseler orslaram bitse. Orslaram kontrolü bolmasa Moskwadan edilmese. Bular bir ödetimizi, bular ödetlerini özleri ýer ondan bizim üstümizden hatam edip başlarlar zat diýen gorkum menne pey bady da dep garaşdyrdygy almak. Şol edilip şu garaşyşym ýalan boldy şol. Şu öz türkmenimiz öz medeniýetimizden başyna ýetdi, öz döwletligimizden başyna ýetdi, öz aýdym saadymyzdan sungotumyzdan hemme adamyzdan başyna ýeten şular boldy. Şu hemme ady ýok eden türkmenlerimiz boldy. Şu Sovet döwründe orslar kontrolli edip oturýar, şoňa hiç ilpäselçilik beren okdy. Bizim hemme medeniýetimizden aýdym saady sungotumyzdan bar adamyz ösüp durdy. Şonu etmeň diýen ýokdy. Indi bular geldi de näme etdi? Hemme ady ýöne şahsiýet kulturyna gulluk etdirip goýdular. Ol türkmeniň däwine däl, türkmeniň gymmatlyklaryna däl, bir adamyň şahsiýet kulturyna gulluk etdirýär. Bu bolsa döwletliligiň alamaty däl, bir medeniýetligiň alamaty däl, bir türkmenligiň alamaty däl. Bir diňe şahsiýet kulturynyň alamaty. Şu aýdyşyň ýaly millet diýende adam ana ýankyýarda öwrüli, şu bir şahsiýete gulluk etýän bir zada öwrüli da. Ol millet bolup bilmeýär. O nädip millet bolýar? Bir şahsiýetiň kulturyna hyzmat edip oturan zat ol millet bolmaýar. Millet boljak bolsa döwlete gulluk etmeli. Bularyň tek döwlete gulluk edip bilenok. Nihe ýokurda oturanlar döwlete gulluk edýär, nihem aşakdakylar döwlete gulluk edýär. Bar zatdyň bir adamyň ýa bir maşgadan bekfidine gulluk edýär. Netijede de ýanky diýen zadyň emele geldi da biz aslynda häzir millet derejesine ýetdikmi? Biz aslynda döwlet derejesine ýetdikmi? Ya biz tek evolüsiýa şu geçmeli etaplaryny geçmeýän şu zatlyga taýýarlyksız geldikmi? Ýöne bize alaýyn diýip berdiler taýýardady boli. Indi şoňa hetdesinden gelip bilmeýän oturýarsmy? Ana şu ullukan zora boldy. Indi şu ullukan zora boldy. Hop şeyle edil şu dogry.
Misal üçin ýanky medeniýet meselesinde men bir zat misal ýetiresim gelýär-de. Özün medeni taýdan özün döwletler bar-da, gaty ýokarda bolar. Indi şu men özümde de Hytaýlar bilen ýa-da türkler, Ýewropa, ingliz dilli halklar bilen bir söhbet. Iň şu medeniýet pek hasaplanýan ruslar bilen hem söhbetde şolýan da şolarda bir elementar zat bol. Şöyle olaň dilli dolu bilen okda. Şeýle söz slowarny zapasyň bilen aýtjak bolýan, onuň şolar seni ýalňyş ýanyň bilýär, ýüzüne mimika dören okda. Onuň şu şeýle ýalňyşyp eýdip zordan gurulajak şol sözlemini utormanka şu pikirini alýarlar. Pikirini alyp şu mimika dören seni utanyrjak bolan ok, ýa seni güljek bolan gören medeniýetde näil ösende. Tapady ýok, türkü beýlekse ýanky aga geçenler. Aýny şoň abratny ýagdaýyny görelim suratlanýar. Türkmene bar, Türkmençe başga milletler düşünürjek. Onun üstünden güler, o pahyr düşünen ok, näme üçin gülýärken diýip, olam ýylgyrýar ýöne bolmanam şu radiowejost ýylgyrýar, näme gülkünç zat bolluka diýip. Näil medeniýet pes. Ol şoly kemsitdi bolýar şol. Gurbanmurat näme aýdyp biljek şu barada? Gaty doğru doğrusu var abi. Gaty gynançly ýagdaýymyz var. Şol halkam bolup bilmedik o diýlenne. Gynansak da gynançly hakykat diýip bolar. Ýöne näme de bolsa biziň genimizde halk bolma, döwlet gurma diýen zat bar. Biziň taryhymyzda ululu döwletler, ululu halklar, halk bolup dursa. Belki şu wagt ýöne o käbir sebeplere göre, köp sebeplere göre biz şol gymmatlyklamazy ýitirdik. Ýöne inni o men näme diýip bilerin umyt bar we egerde şuun künden uğruna çykylsa, ýanky zatlar edilse, oň üçin birinji şol gerek zat, ýene şol birinji gelýän zat demokratiýa we o dogry ideologiýa, dogry o döwleti, halky dogry ýola urukdurmak gelse, ondan soň galan zatlar öýdi boljaklygyna ananýa. Indi bu taýda mejburiyetme şäherlerini ulanmaly bolarmy? Başlangyç etaplaryna aýdaly häzir bir ýurduň içinden häzirki diktator rejimi gidip zat edip birazjyk ýol açylsa da, şonda da şu gymmatlyklary, şu alar ýaly gymmatlyklary aljak bolsak, mejbur etmek şäherlerini ulanyp bolarmy şu zatlary ornaşdyrmak üçin? Ýa halkyň öýdi kabul edip şonu gysa wagtyň içinde öýleşdirer edip pikir edýärmi? Näme pikir edýär? Men pikirimi aýtsam, ökman ilki başta biraz mejburlaşdyrma diýip bolar, o nähili bolar. Häzir halkyň özüne referendum şekilde halkyň öz islegi, öz isleýän zady bilen saýlap alyp özleri bir sistema gurmasy, bir zady kabul etmesine garaşsak, şu wagt taýinler diýip bilýän halkymyz. Şoň üçin islemesek ilki başta o hukuky dikeltmek adyna, o demokratiýany getirmek adyna o ilki başta biraz gaty sistema, gatrak o näme diýeli? Çemeleşmeli. Suatky edilýän zat o gatrak çemeleşmeli boljak. Täze tarihde da bir näçe wakalar, bir näçe ýurtlar suatky demokratik diýilýän döwletleriň tarihyna seretdim. Ilk başta çoňaly bolup bolmaly bolýar. Ondan soň ýöne şonu etjek adamlar, şonu edýän liderleriň niýetleri geljekde millet adyna, o döwlet adyna demokratiýany gurmak üçin etjek adamlaryň eli bilen. Şolar etse sonnawalar. O niýeti ýene de öz eline alyp özi hökmürawanlyk sürüp özi o özüňizi ala edýän bolsa, özi kultuny ala edýän bolsa, onda öyle bolup bilmedi ýöne. Demokratiýa gurjak bolýan o giň düşünjeli, dünýä garaşly, ulumly, bilimli o liderler gelse, şolar o şol taryhda da çoň ýagdaýlar edipdirler.
Şonu ýaly neme bada ya o ýürüte sosiologiýa alymyna psihologiýada da ýürüte mejbur ediş metotlary gödeginde tutulýar da mysal üçin aýdaly adam ýögrejende mejbur edip ettirmeli bolýar. Gowda ýögrejýän bolsaň kä halat mejbur ediş şäherlerini ulanmaly bolýar da. Şu arada bir hili tapagalar ýaly bir mysalam bar. Mysal ýürüte ödem durmuşy mysal eksperiment geçiripdirler spesialistler maýmunlar bilen. Maýmunlar mysal üçin ýemit berýärler, banan da adam berýärler de inni şolaň ýaşaýan ullokan kiretgesiniň bir burçundan bir banan asýarlar da şu bananyň ellenmeli banan däýerligini şulara düşündirmek üçin näme etmeli? Şu banan asýarlar olaň maýmunlara ýa-da agaja durmuşyp şu ahyl duran näme aljak bolýar ol belli bir ýere baranna şu aýaklaryny basanna üstlerinden soğuk su guýlar ýaly. Ondan maýmunlar gaçýar ýa-da banana ýetibilmär. Onuň her gerek şu bir barjak bolýar bolýan ýene üstünden buğdy alyp goýulýar ýene gaçýar. Onuň bular bilýär, bu nesil bilýär şo banany almaly, ne bu taýdak ýatan banany alsaň bolýar, bu seň paýyň, ol seň paýyň däl. Indi şunu nesile nädik geçirmeli. Bular şeýdip nähil bolýar. Indi bular çağalarda bolýar. Bu nesil ancak jegene şo taýdak banany. Indi bular düşünýär şo taýdak barsaň üstünden buğdy alyp goýulýar. Indi bular çağalar bolýar, olar barjak, olar görýär da bu taýda banan, o taýda da banan bar. Onu näme üçin almalylar? Bary urajak bolýar bolýan. Bular ýa-ki ýene-talar saklaýar. Näme üçin ýene-talar ýa tejribe, şo taýdak barsaň üstünden buğdy alyp goýulýar. Indi bular näde? Spesialistler ýa-ki buğdy alyp aýyrýarlar. Birbirinden aýyrýarlar, o suwda ýene banan şo asyp goýup oturýarlar şo burçdan da. Şoň teoregine hiç kim baranok näme üçin? Şo birinji nesil ýa-ki düşünjäni geçirdi. Neseň öz paýyň başdaýdy, o banana degmeler näme üçin? Bilemdok, ene tamyz şey diýdi. Bulan hatta şu haýwan derejesinde maýmundan wa ýa-ki däbine gurulýar. Indi şo bir täze dogulanlar barjak bolsa, öňkü nesil saklaýar ony. Olarda başda dörenle gorkudan başlandy. Soňra bular ýankysyna geçýär, giýenne çenni geçýär bulan, ýa-ki tradisiýasyna gurulýar. Men bu näme mysal getirýän? Şo biz şo ýanky mejbur ediş şäheresini halkyň hakydatyna ornaşdyrmak üçin we ýanky ýa derejede instinktiv derejede ornaşdyrmak üçin başda hökman mejbur ediş şähereleri belli bir meselede ýok. Şo gerek diýip menem düşünýän. Biz köp zady ýitirdik de köp zatdan biz daşlaşdyk. Indi şonu gyýyska wagtyň içinde ýerine ýanky şo öwgünde bolmak üçin belli bir derejede şo esadan men gurrun edýän adam şu gowy meselede, gowy gymmatlyklary kabul etmek meselesinde. Ýanky ýaly mejbur ediş şähereleri hökman şol halka ulanmaly bolar. Ondan goň öýdi ýuwaş-ýuwaşdan wagtyň geçmek bilen halkyň bir öz däpdesine de öwürlük gider. Tradisiýasyna öwürlük gider ýanky ýalylar. Men gaýtasyk ýanky şol mysal şoň şun getirjek bolýanlar. Bu nowda sen naýdar ýalyatmy şu wagtda? Bu mejburi her bir zadyň öz şägi bar edil häzir diňe Türkmenistana bolup beren zatlaryň hemmesi mejburi. Düzelimi? Ýok, hisa düzelenok. Şo bir düşünje gidiýär. Bu aň ösmegi bu evolüsiýon proses, bu gat köp wagt talap edýär. Ana diňe gadagançylyk, diňe bolanok, iň repressivni, iň bir zorluk bilen hemme zat edilýär. Hisa da mütkenok, aň düşünje ösmeli. Yok, düşünükli ýöne käbir zatlar ennige gurup bolýar da. Mysal üçin adamyň öz aňy ýetenok, ýöne şo ennige bar. Aýdaly ulyny hylamak, iň bolman. Aýdaly bilemok, goňşuňa kömek etmek. Türkmenne bada kıyamat günü goňşudan näme etmek. Bir enlik bolup giden zatlar bar, başga zatlar bar da. Ya garryny ýoldan geçirmek, garra kömek etmek, zat etmek. Bir enlikler bar da, şolar ýaly enlikleri bar, ol hökman aň ösüp edebilmeseň hem sana bir enlik hökmünde beren bolsalar şonu. Şo zatlary. Başta mejbur goýup, başta şol mejbur görnüşinde de bolaýsyn. Soňra şu ýan kaýşyşym ýaly şu maýmunlardan masal getirişim ýaly halkyň, milletiň öz bir tradisiýasyna öwürlük edýär ýanky. Şu gowy adam ornaşdyrsaň şol ýaly erwet adam. Erwet adam şu tradisiýa alyp bolýar. Ondan şol ýapyşar ýatarlar erweden bolsa, o biziň diýipdi surumuz diýip şo ýapyşar ýatarlar. Düşünýän şo ýaly. Şonu ýaly bir zady urukdyryp goýberseň we häzir ýöne şo ýokardan inisiatiwa bilen edilmeli diýip düşünýän mene. Şolar käbir zatlar häzir täzeden ýola goýjak bolsaň we şo lokomotiwi bir urukdyrmak üçin ýokardan bir inisiatiwa bolup ondan urukdyrsaň ondan gitmegi mümkin özünden. Ennige gurulup. Halkyň ennigine gurulmaly käbir zatlar.
Ondan endigine gurulönsen onun hayatiyetine geçýär ol. Men şeýlerek pikir edýän. Kur'an Murat ne? Kur'an Murat. Gatı doğru alasyan. Inni bir zadat aýtasym gelýär. Sol zatlar edilenne de ýöne sony kanuny tarapdan etmelidik bilen. Hukuk bozulmalylar. Hukuk esas. Şahsiýetiň hukuky, milletiň hukuky, döwletiň hukuky. Şol esas zat bolmaly. Ve şu zatlar edilenne mecburi, misal üçin paralýany ýa-da döwletiň şu wagtky derejeye gelmesi üçin o işlänleri hukukyna suud etmeli ve oturma bermeli, zedatını bermeli. Bu hakkı ýaly derejede däl. Bu hakkı kimin näme üçin gidýänem belli däl, näme statýalýanym belli däl. Ýok, eýle däl. Hatta ona açyk suud, meselen o telewizionyada görkezip bolar, prямо efirde görkezip bolar ve şol suud edip o bir adamyň aýtmagy bilen däl-de suudyň öňünde hakykatdan hem suud edilip, şoň hukukdaky orny tapılıp şoňa göre ceza berilmeli ve şeýle bir derejede ýöne çalp bolmas üçin şo zorluk bilen zorlu şekilde edilmeli. Täze häzir biz günnodam dogry aýdýar ýöne onun özünden bolmasyna garaşly oturulsa bu hakkyň dowam etmesiniň gurruny denek demokratiýa gelenne so Ýewropanyň günwataryn gowluklaryny çalp ornaşdyrmak üçin we biziň hem gowluklarymyzy saklap galyp erwetlikleri aýyrmak üçin ulanmalymy? O güýç ulanmaly bolar ýöne şonu hukukyň çägine, konstitusiýanyň, kanunyň çägine etmeli diýilýär. Onda şuňky gepleşiňi şu taýda, şu optimistik notada tamamlaýaly. Wagtam çäkli. Ha oğlum. Hormatly dinleyijiler, onda şuňky garaşatly gepleşiňi şu taýda geçirip tutarýar. Gepleşige Türkmenistan boýunça bilermenler Gurwan Murat bilen gündäki gatnaşdy. Gepleşiňi modererlerinem jurnalist Allan Murat Rahimov. Dinleýäriniz üçin köp sag bolun.